Ay ondan mer 10 yıl geçti o. Geçti. O dünkü yerine akarmayadmış şunu. Hey howe. Eýe mektebimizem toranmada 10 yıl geçti. Mektebimizin gıylaram gatawadan. Men olan hiç ne unutmarım. Mektebimizin muallimleri gowy bilim berýärdi. Muallimlerden hiç dene unutman. Menem mektebimizin stala boyunun naharlaryň tagamlaryny hiç unutmarım. Amen olsa mektebi o saklayan çünkü ma bilýärmi? Tabretko. Uzi otursa da bilýär. Yaplanyan yerim yok. Sen iyice unutma. Wow. Menem tapakdan soň mektepde galyp, muallimler oturup, parta oturup galar diýen hiç unutmarmam. Mektepde bursta ayağım maldırıp duran hiç vakt unutman. Mektebimizin hayatının izi var ha. Hiç unutman o. Kakonyamın yadan atlarını hiç açanım unutman. Menem hiç mektebimizin oglanlaryny unutmarym. Ahmet, çal onu. Oturup mektebi uçurduk akça kepteri, arzulap dikken zatları, unutman oğlan gıyları. Kepten 6 günü hat çalt geçirdi bir dinç günümüzden. Kim kimden öykeli, kimler bolly söýgüli. Unutman klas taşları hem muallimleri. Unutman bilim beren ol mektep yılları. Unutman sizi yatlamaları. Unutman sizi unutman. Her günlerim, her saatlerim gazıklıdy. Öwrendim ben okumagy, yazmagy, kimde saýgarmagy. Kepde 6 günü hat çalt geçirdi bir dinç günümizde. Kim kimden öykeli, kimler bolly söýgüli. Şunça ýyldan soň klasaşlymy täzeden görümde, özümüň bölügimi täzeden tapan ýaly boldum. Beýle begener nöýdüm oktum ýatan türümde. Hemmäňiz ýürekde ikim barlygyňyza gowunum. Sizem ýatlaýaňyzmy mektebi, meňe ýadymda her bölügi ýatdan çykyryp bilmer nolary. Yetikdi göz ýaşy, yetikdi gülkisi esas bölü. Oglanyňym dostlar gyýlarym joraly. Nädip mektebi çykyrjak ýatdan, iýje näme etseň et ýöne irdene taplan. Howa kan agyrýan 25 kitapdan, ýöne garnym tok ýekem anatlyk kitapdan. Kynny ýöne şu aço alada bolsa diýata ejemiň bişirýän ýumurtgaly gowurdagy. Altyn jügün eze şuň galsak bolanokmy, tur ýatmaga wagt geler, entäge gamaly. Unutman klas taşları hem muallimleri. Unutman bilim beren ol mektep yılları. Unutman sizi